Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan haberler. Haberimizin 2024 yılın 19 yanvarına qıfanına. İran'ın Nevit Ministerinin Aşqabada saparı. Özbekistan'ın prezidenti Xitayda dövlet saparına bolar. Türkiye astronavt kosmos kengişligine çıktı. Henderson Ajax toparına yeşdiyal haberler size yetiriyarız. Mehriban tamaşaçılarımız, gelingini olsa haberlerimiz bilen has kengişliğin tanış olalım. İran'ın Nevit Ministerinin Aşqabada saparı. İran'ın Nevit Ministeri Javad Oğuji'nin yol başçılığına vekiliyet Türkmenistan'a saparda oldu. İran'ın Sahana Haberler Gulluğu'nun haber vermegine göre Türkmenistan'ın prezidenti İran'ın vekiliyetini kabul etti. Aşgabatda geçirilen gepleşiklerde tebii gaz sevdasını, nevit önümlerinin eksperti, texnik injenerçilik hizmetleri ve encamların üçünçülüğü babatda fikir alışıldı. İran'ın Nevit Ministeri Javad Oğuji, Türkmenistan'ın Ministerler Kabinetinin başlığının orunmasarı, Daşary İşler Ministeri Raşid Meredov, Türkmenistan'ın Ministerler Kabinetinin başlığının nevit gaz toplumuna gözöçülük ediyen orunmasarı Bahtır Amanov bilen duştu. 2023 yılın 19 dekabrında Türkmenistan'ın ve İran'ın prezidentlerinin telefon arkalı söhbetleşliginde İran tarafı Türkmenistan bilen sevda hizmetdaşlığının öfyanlığına ulu kanaatlandırma bildiripdi. Şeýlekem prezidentler iki yurdun arasında iqtisadi hizmetdaşlyk boýunça bilelikdäki toparın arasında energetika, ulaq we iftaşyr ugurda gazanylan ulalaşyklaryň durmuşa geçirilmeginiň möhümdigine ünfi çekipdi. Özbekistanyň prezidenti Xitayda döwlet saparyna bolar. Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirzaýew 23-25 ýanwarda Xitay Halk Respublikasyna döwlet saparyna bolar. Bu barada Xitaýyň Daşary Syýasat Edarasynyň resmi vekili Hua Chunin haber verdi. Özbekistan'ın prezidenti Şavkat Mirzaýew Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in çaqylygy boýunça 23-25 ýanwarda Xitayda saparda bolar diýip Hua Chunin belläp geçdi. Xitay Özbekistanyň iri fewda hyzmatdaşydyr. 2023 ýylda iki ýurdun arasyndaky harit dolanşygy 44,9 göterim artyp 14 milliard dollara barabar boldy. Türkiýe astronawt kosmos kengişligine çykdy. Türkiye Respublikasynyň kosmos maksatnamasy ulusdünýäge beslendi. Ýurdun ilkinji astronawty älim kengişligine çykdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň SpaceX kompaniýasyna degişli kosmos gemisi Florida ştatynyň NASA edarasynyň Kennedy kosmos merkebinden kosmos kengişligine uçuruldy. Bu kosmos gemisinde Türkiye Respublikasynyň ilkinji astronawty Alper Gezeravcı hem bardy. SpaceX kompaniýasynyň resmi saýtyna Ajax-3 kosmos missiýasynyň älim kengişligine uğrayan pursatlary 1,103 milyon adam tarapyndan tamaşa edildi. İlkinji bolup kosmos kengişligine çykan türk astronawty Alper Gezeravcı 14 gün halkara kosmos beketinde dürli ölümi barlyklary geçirer. Gezeravcı kosmos kengişligine insan saglygy, Tuz gölüniň ösümlik dünýäsiniň kosmos kengişliginde barlygdan geçirilmegi ýaly uğurlarda iş alyp barar. Ajax-3 missiýasynyň düzüminde türk astronawty bilen bir hatarda toparyň ýol başçysy İspan kosmonawty Michael Lopez Allegria Italiýadan, Walter Villade we Ýewropanyň kosmos agentliginden Şwesiýal Markus Vandenberg. Henderson Ajax toparyna geçdi. Saudy Arabistanyň Al-Ittifaq toparynyň düzüminde oýnaýan iňli futbolçy Jordan Henderson Niderlandlaryň Ajax toparyna geçdi. Ol täze topary bilen 2,5 ýyllyk şertnama gol çekişdi. Angliýanyň Premier Liga futbol çempionatynyň düzümine çykyş edýän Sunderland hemde Liverpool toparyna oýnaýan Henderson geçen tomyzda Saudy Arabistanyň Al-Ittifaq toparyna geçdi. Angliýanyň Premier Liga futbol çempionatynyň düzümine çykyş edýän Sunderland hemde Liverpool toparyna oýnaýan Henderson geçen tomyzda Saudy Arabistanyň Al-Ittifaq toparyna geçipdi. Ol Saud toparyny 17 duşlukda oýnady. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýlekem ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleýän bolsaňyz, Atavatan TV YouTube kanalyny iberlemege dowam ediň. Özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleýän bolsaňyz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşençek hoş, sag bolun.